Baýyň düýn Barmaklar ekranlar oglanlar anasyny gyzlar satayım. gaýrat ediň. Anasyny satayım. Bat dürtüp. Barmak barmak bas. Bas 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 bas. Pesräk berewersin o iki gatyn bir pesräk berewersin bezin. Isabella iki gatynda Isabella. Ah Isabella. İki gatyny açalyň iki gatyny. Daş ogly geldi olam daş ogly. Dur dur agam iki gatynda o pesräk ata göre. Gasanow o Gasanow iki gatynda. Gasanow sag bol. Kerim sport dur agam iki gatynda. Dur birinji oýunda hemme zadymy atmalyň ha 3 oýun bar ýene mundan soň 2 oýun bardyr. Birinji oýunda atmalyň al. Iki gaty. Köş taslama. Hasan iki gaty iki gaty. Bira 50 50 bardyr soň üstüne garaşyn atma wapşe 50 gaty. Oo, LC Y2. Kerim Sport, Gasanow. Barmaklaň, barmaklaň, gyzlar, oglanlar, gaýrat ediň. Mənəm, mənəm türk, önümə gələn hürk Danışam indilə, hər gün bir hilə Bərkiyə qadağalarım, doğrana dilim ili ilə Mənəm burada sahibi mülkətim türkdür, qanım türk Yer üzündə qul mənəm, düşmanıma qul mən Nəsimi kamanından buraxdığı o tir mənəm, tir mən Qırmızı gözlərim çalxalayıb salaram bura toz, toz duman mən Vermərəm aman mən bir bax heybətə Tanınaram qeyrətə Barmaklaň, barmaklaň. Bağlıyam risalətə Babək kimi doğranam əyə cüsarətə Düşəm əgər zarətə Mübarizəm tək başıma yıxınıza qəniməm Əlimə Ba, ba, verəm Perşatda, Bahadır abi. Öncədən bir ki çoxunu bəliyərəm Qoyanam qana türkümü məliyərəm Ayaq olcu qurtlar Isabel. Rəqs eləyir yer gəlir cəng eləyir Əlim tüfəngimə Kim gəlir cəngimə Polad Əşimov cənginə Hə kölgəmə hürkür Özün qorxuya bürkür Mənim elimdir türküm şükür Şükür bükür bükür Yırtıcı ələmi Vaxtıdır artır qədəmi Mədəminə səbəb olacam ey mənə deyən pan Mənim Mehmetçiklərim hər biri xan Məni qan, məni qan Vətənin hər yarasına geci tezi var Alınacaqdır intiqam Fağır durmamışıq, qorulur plan Ay qıvrılan ilan bil Qartalın baxır inan Qan qoxusu gəlir gör Al onda. Bäş gaty. O tarafa gidip bir görüp gelsin. Bäş gaty, bäş gaty. Aşgabat. Allah can o tarafını görüp gelin. Bas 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 50'ye bas. Geldim. Geçmişte dostum yüzün gülsün be Yaralarım ağır varsın olsun be Halimizi bir tek Allah bilsin be Ben varım yanında yalnız değilsin Geliyoruz dost kavgana Tüm dertlerini de koy çantana Bolýar bir nol. Eyvallah Şöhret abi. Ýene bir daha bakayım. Tasafon bakayım. İki tula bolýar beýleki. Hoş arkadaşlar, bitti. Malı bular var. Seret näme derli sene? Seret. Dedi. Berjedan ber näme dedi? Dünyanın kösedin öde yani. Sag bol agam Aşgabat. Sibay 2 Elias. Hemmäňize köp köp minnetdar agam Taňry ýalkasyn. Kerim Sport. Seret. Isabella. Eyvallah. Da şavuz. Farhad abi. Ellerinize sağlık arkadaş hepinizi. Seret brat kartoşka getirýän gagaba bilen ýöne ýumruk ýaly bolsun kartoşkaň. E, Ýumruk kartoşka ýaly. Ýokdur o, ne bereket bar men öz öýümde däl-ä. Inem Bereket bar bol edýänem men bilemokmy men saňa duşa geçip ýalat diýem, a gireýin duş duş diýip. Çesnok barmy çesnok? Bir bir sany tik. Ýok o brat Dur, duşdan dur, näme bak, bolýar sen dur, prosta dur. keýp alýaň duşda. Ýok ýok. Çesnok barmy çesnok? Garaşa tapaýyn. Bir kellesini iýsene brat. Çesnok o bilen bile suw dönüyor. Garaş, Spasiba balkon. Taýda bar a, bir zatla, ba hä. Şumy burç diýýän-ä. Ýok ýok. Açylmadyk. Açylmadygy ne açylmadyk, açylmadyk burç. Ýok ýok. Burç däm çesnok diýýän. Ka- Gara burç Ka- olman, gara kartoşka burç. seret. Ýok oýnaly burçdan däl. Kartoşka barmy seret kartoşka gö- Kartoşkaň ýok diýip aýtdym a. Ýokmy orada? Çesnok Kartoş- ýokmy çesnok? Ine çesnok kän. Burç ine gara burç bar, Çesnok. sary burç Ýok bar. ýok. Sarymsak sarymsak. Sarymsak. Ha sarymsak. Ýok, sarymsak. O, Al burç bar, ga- gara burç bolmaýam. Şu sarymsakdan hem erbet şu. Ýo ýo. Duz bar, duz. Onlar ceza var. Duz iýjek bolýarmy? Ay tapa. Ýok, zyýany ýok bolsa ejeň näme bolsa edilýär. Äý bir oýun diýip näme edäýme diýen o saglykyndan gidäýme diýen. Doganysky nirden tapdym bu AWS bu diýip ýene saglygyňa däme edip geläýmez. Tamam söyle. Seret onda näme edeli brat. Çi- Sarymsak ýok diýdiň dogrudan. Ýok sarymsak. Bolýa bir 300 sany 300 sany oturyp duraý brat 300 gezek. Sen bile kelle. 400 Şuraya edelim. oturup durup bolýar. Onu 50 gezek zordan oturup durdum. 100'di, 50'di. Utulsam ut yo, utulsam men oturyp berýän 300 gezek. Men oturýan 300 gezek. 300 gezek näçe min? Ya da- 300 gezek. Ýa-da seret brat. Näme al? Pastaldan ýüzüňe çal. Yarım otur saat pastayı. var. Ha? Ýüzüňe, ýüzüňe. Pasta Näme? ýüzüňe çal. Pasta duran mesen. Dur pa. Bun ýüzüň şoňa pastaly otursun ýöne. Böyle. Bir PK'dır. Bir pek oturýan. Böyle garaş ocağa bak kayda. Ba olsa bolýar. Biraz şu bolsun. Bardyr, bardyr. E, ýazylýan ki hakadaki. Ne muny bir zat bar da tol gaz diye sany bermek men sonda oturgansoň o cezany çekmek taparsanam kreteňe. Bastana. Bun ýüzüňe çal. Gözüňem görünmesin, gözüňe mimum batyrýaň beş. Gözüňem görünmesin. Gözüň üstüne Öğretjek bolýar o. Yo, hiç satma onu. Hiç satma mıydı? Öyle. Gözüň üstüne dam çal. Şunu tutun yani. Sana da var. İntaga maaja da Vallahi. Yo men sana şondan ne mansat ceza berip otyryn bilen. İslam. Evet. Ha. Birinji zat iý diýemok-da, ýöne düýn ýag içirdiň bolýa, men ýag içirmeýin diýip otyryn saňa. Çesnok näme sogan iýdirdiň bolýa, sarymsak ýok. Eý näme o nämesi ýokmy gowusy miýatalysy ýokmy ony çilekli getir. Näme şu, näme şu? Nirden bileýin ony ýaly pasta göremok mende. Hemme doly çalynsyn ýöne açyk ýer galmasyn. Eýwalla gözüň üstüne hem çalyp goý gözüň. E öňem mä ýüzi zordan düzeltdim men liçen ýalyp liçen ýalyp. Ýa nabarat gowy bolýa. Eý. Ejeýem eý göz gitdi. Tolka laýk podlis sortduryňla ikinji negen gelik inşallah. Göz brat. Ýok şu gözüň şörlerine dem näme etsene brat doýdur gözüňi. Lan oğlum gözüm gitti şu wagt. Näme edeýin diýim menem sogan iýdim. Iş Sogany satmagyna ýarsyny iki dişläp ýöredim men gyzlaň ýanyna. Eý näme edeýin-ow gabak bilen iýip otyryn-ow. Bolýa şony ýaly gözüňi näme et goýber onda bir iki sapar o bir doýsun-a gözüň. Ejeň, geň göz, ey göz ertir sen şikaýat etjek göz galmady. Ýa öne. Ey doýduryp çalaý-da biraz şörleňi, şörleň açyk galyp Aý otyr-a ýok, seret. ak bolman üçin bildirenok, göz galmady diýip otyryn, gözüm Ýok, zordan ýok, açyp gözüm seret. Şu taýlaryňda galdy, men görüp otyryn, şu aýdyp otyryn-a, şu aýdan ýeriňe çalsaň bolany. Al, Şu al, taýlaryňa. ejeň, göz, gözüňi çykaryp goý diýmeseň bolýa, al. Ýok, doý. Arkadaşlar makariçka hoş Garaş. Aşgabat hoş geldin. Bilýän bilýän pasta erbet etýär şonuň üçin hem edip otyryn. Aleýkim salam o Diýar Tajiýew Myrat bir gezek utup nätmeken ol dişi poddeşka tapanma Ýo ýo nä Daşoguz dep millet aýyrmaň hemme milletem bir nä aşakda ýazyp oturanlar Daşoguz lebap dep aýyrmaňlar hemmesem bir Meniň üçin sizler üçin bilinmän lekin meniň üçin hemmesem bir Eýwalla daýy sandykçylar nerdese onusyny Tolka laýk tolka laýk. Gel. Hadi arkadaşlar. Gu. Like. Tolka. Gu. Nasıl satayım? Ölümüne kadar tıklayın. Ölümüne. Tıklayın. Bismillah. Yavaş 5 kat var arkadaşlar yavaş yavaş. Bir minut kalanda koyun. Yine birisi bolmaly. Eyvallah Leyla apa. İstanbul apa. Gel. İstanbul. 5 katı var 5 katı. Ýüz gitdi o ýyjyň wagtam geçenok. Bir 50, bir 40. Barmaklan gaýrat ediň. Ha, koydu mu? Ha, tolkası da mı onda? Ha, ha. Ha, şey, ha, boldu tamam. 30 sekund onda. Vay arkadaşlar. Eyvallah. İki katı, iki katı. Kaç sekund, aynen. Sabine teşekkür ederim. Eyvallah. Bas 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 50 sekund. Hadi arkadaşlar. Az arkada. Perçat gel, perçat gel, perçat gel. Oh, I am sab Spasiba Sabrina. Emir tavol tavol bas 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 bas. Arkadaşlar perçatkenin üstüne girip basın. Perçatkenin üstüne arkadaşlar. Arkadaşlar perçatkenin üzerine basın o perçat. Daha şogun. İyi olmayın. 26. seviye parmadan bitecek. Haraşa ýüzüňi gösteren. Abi yazıldı. Spasiba bratан. 26. seviye tebrikler. And my friends, Umut Emre, Umut çok değil mi? Eyvallah. Ateşi spasiba bratан. Uh, anasını satayım millet. Ey buldu buldu. Tebrikler. Ey 20 çıkıp gittiniz mi? Ё-моё. Yavaş yavaş. Ne gibi tuttu bu? Anasını satayım. Türkmenci. Eyvallah. Eyvallah. Millet. Ceza ver. Uh. Спасибо, братан. Daşoz eyvallah tebrikler ederim Daşoz. Kesene bereket. Budan gündek yapman atını gündek sen hesap giriversin iki kat oldu. Şu beş katını aslanla beş katı o kesin. Devam hoş geldin ya içe. Ya yağ emes başka zat içerimiz adına. Ha, İslam İslam. Yaxşı özün yaxşımısan mən də. Ee, azı bile çağıramam bunu da. Bizim bratoklarım. Ey Siret brat şu bara iki bratım santim uzalttır bara birisi 25'te 26'a çıktı. Birisi 26'da 27'ye çıktı. Eyvallah 26 27 santim. Malades malades. Ösüp var ya. Owat zaýla gitdiň. Ya ne dayı satma. Seret ya diňe kara burç var diýdiň değil mi? Awa. Getiren kara burçun göreli. Oh, salam aleyküm agam. Wah, sana. Ya o yazdırgan bilen bu mu? Bilet kelläkiden bir ýagşy zat bar gelmändirdi. Ya bolady ony etdirsek bolady. Başga zat etdiremiz. İslam bratoka biraz baş. Ne açylmadyr. Ha boldy. Loş ýapama loş. Utulma masgara bolýaňmy diýsene. Utulsagam hiç ýok utulsak bolýa diýip ýörejek. Aline. Şatyrda biraz zıbatlardan ýatda Hä birinji şahs degäý çykar üstüňdendi. Ne? Loşka etkesan Murat. Loşka? Loşka, Ey hemme loşka. zady bir gezek aýtsana gidip gelip zaýba boldy. Kaşyk, kaşyk. Loşka başga gerek zat barmy? Ýok ýok başga Ýok. gerek zat ýok sen loşka getir brat. Ondan soň diňe oturyp edýäň soň. Aýtabersin oňa bile. Iýdirýän az garaburça isgadamok iýdirjek nas atan ýaly atýar garaburça. Näge aýtdyňmy kim şu? Çykardy. Şahsda baryp ýazyňma bir sen çykarsyn nahuý ony. Seret iki kaşyk alýaň diliň aşagyna atýaň burçy iki kaşyk soňradan barmagyňy goýýadan tegelekläp 15 gezek aýlanýaň barmagyň ujunda. Pyrlaýaň. Ey bir ceza versene o öldürecek bolup ýok muny. Bir ce- Ya şunu at. Bir ceza bolýar şu. Ya da o. On Ýos Yo seret e. Sen bir ceza berip otyryn. Param çykardyň. Seret ya muny atdy ya ony Olmaz. etdi. Ma Yo men diýip otyryn. Burçy iki loşka atýaň diliň aşagyna nas satan ýaly barmagyň ujunda aýlanýaň bir jezaň içinde şu. Men sana üýtgeşik ceza berip Yo duran. yo bir ceza berýäň. Ey şuň özi häzir ýakýa diliň aşagyny pizde. Bu adı. Burç burç şu burç Tamam. gara burç. Kara brat. Bilemem. Bilemem burç. Ese 3 loşka iýsen burç. Doğru iýsen. İyi. Suw bilen içesen 3 loşka. He? Ey ananı sikeyim. Ne zakon ceza. Bekle. Suwa mekkilesen doğru içesen. 3 3 kez 3 loşka yesen. Yemin dört anasını satayım şahsdagi ýazyň var o al diýdi oňa skin ýapatdy. Maňa gara ýok da şahsda. Hadi bilet akşam gaýtganda Yemin dörtdi ne kim bar bizden chatdan baryp ýazyň var şahsda çykar hemmesini de onu aýtdym. Men İlyas näme? Etme diýerler o. Tamam. E, e bir loşka zat, e, üç loşka pizzet bolýan men. Bolmaýar. Ýene ýarym saat efir. Hiç satdy onu. Yo adam ölen ok brat ölse men dünyayı bilen näme etdim ölüp gideyim hadi. Hiç satdy onu. Bir loşka diýip, bir loşka deýin, üç loşka bolmaýar. Üç loşka bolmaýar, her kim Bir loşka. etme diýär, ýanyny diýär. Maňa gara bratan bilet. Loşka hem kiçkene gene o bile bir de şeker sap içeni sol loşkadan. O bu Ýedek loşka hiç çö- satan ýedek bu bize. Sen öwrenşen o sen Okey. ömrüňe şu zatlary men onu ýaly ilk gören adam da birinji sapar ýejek gör. Slujba etdiň mi bratan? Näme? Slujba etdiň mi slujba? Gulluk Gullukmy? etdiň mi? Ýo. Ha. Ha. Üç loşka. Ejim. Keyin. E öldürýär bul. Bir loşka diýip bolýar, şul şundan köp iýip bolmaýar. Aýdan ýa-da başga zatdy. Al. Birsin diyor adam da dam. Ha, Loşkanam bopdy ýagşy dolduryp bir sınalaga brat. Sen diýgeniň bolsun. Lekin Näme? az görne da onu. Ay ho, burç bul, burç diýen burç bilen soğan. Bol, Ne, ne, ne? Bolsun brat bol. Yaman. Ya az az brat o az ne? Bolýa Az, duran az. olsun doldur. Oýna razy bol, ho, tagama masgaram çykardyň. Al. Sen nereden geldi var? Yayına çık oğlum. Chat otursam yerine. Kara bratan. Boptu. Sal Razy bol çiğnep şöyle. yut. Boldu men razı. Salasan çiğnep yutasan. Yine çut gidiyor. Anasını satayım. Ee, Dur suw alaýyn. Ya köp suw içme onda dogry suw içdiň suwa sap içgendiň bolup kitapda köp suw içmek gerekmidi? Çiynäp çiynäp güp işden gaçýar Murat. Afiyet olsun Murat elinde. Içiň geçýär diýýär. Ýok ýesat bolmaýdy gaýta katyp atgandyr niçeginde. Iýmesem bolmaýar oglanlar wah menem mesli iýemok şu wagt. Iýmeseň bolmaýar jezany çekäýmeli. Ya bolmasa ýavaşdan az azdan näme edäý o birden köpüsi näme edäýmese ýöne ranimasa. Yo yo gitme gitme brat gitme. Hemmesi görsün ha. Zakuska bar. Ejeň sypdyň aý. Ha hiç satmagan.